Muqam da olur yüröge, o vaadlar sağlaşanna. Şatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanna. Sağda var bede vaadi, pederlerin kuvvati, vasplanar yurt şöhrati, o vaadlar sağlaşanna. Zer qadırın zergär biler, sahna çın bağışı gelir, arka dağlı iyil bilen, o vaadlar sağlaşanna. Assalamu alaikum, hormatly tomoşaçylar, qadrly aydymsat söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy saatlaşdyran, aqballarymyzy, yüreklerimizi saatlaşdyran, bize sungatda, medeniýetde halipa bolup duran gahrman arkadagymyzy gepleşigimiziň başynda ak yüregimizden alkyş aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ediz arkadagymyzyň dünýä nusguluk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmidama ulur waşyklara wetsensin. Ediz arkadagymyzyň saýatynda Türkmenistan parahatçylyk we inançman watanyny bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyza goýunlar, toýlugunlar, bagtly günler ýar bolsun. Ne mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen Ediz arkadagymyzyň tagallat bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de gahrman arkadagymyzyň saýatynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegşenme güni size hödürleýän o waadlar saatlaşanatly gepleşigimiziň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, o waadlar saatlaşanatly gepleşigimiziň bu günkü üstü bilen bir näçe owadan aýdymlary, türkmen halk aýdymlaryny, halipalarymyzdan bize miras galan bir näçe ajaýyp aýdymlara, milli aýdymlarymyzy diň salyp bilersiňiz. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen we tele ýaýlymany o waadlar saatlaşanatly gepleşigimizi tomoş etmekliňizi dowam edin. Bugün gepleşigimizde bir ýurdumyzda ýaş dehinli aýdymçylarymyzyň ikisinin o waadlar saatlaşyp owadan aýdymlary elbetde ýigitlerimiz bilelikde de aýratynykda da siz üçin ýerine ýetirip bererler. Olar häzir atlandyryp sahnamyza çağırmadan öňürtine görýänsiňiz o waadlar saatlaşanatly gepleşigimiziň şu owadan studiýamyzy ne bir näçe zehinli sadyny dostlarymyz, ne halipa sadynamyz bar. Bu gepleşigimizde gatnaşýarlar, olar häzir siz bilen tanış etmek isleýän bir näçe halipa bagşylarymyz bilen häzir kuwatda halkymyz tarapyndan, dinleýijiler tarapyndan gyzgyn söýgü bilen dinlenilýän meşhur aýdymçylarymyzyň bir näçe aýdymlarynyň saatlarynyň awtory ne halipa sadyny Süleyman Garabaýew. Näde mehriban ileşler ýadyňyzdadyr, gepleşigimiziň geçenki sanyny sadynarlar toparmyzyň şeýlede Atajan Eýubowyň dep saduralyny ýerine ýetirýän owadan saatlaryna maýyl bolup ne gepleşigimiziň geçenki sanlaryny da bir näçe saatlara diň salansyňyz bugün ne gahrman arkadagymyzyň şahyr paýynyň ýeti Atajan Eýubow gepleşigimizde şeýle-de Atajany dep gaqularyny kömek berjek. Ýene de bir ýaş sadynylarymyzyň biri Ediz Bäşiw. Şeýle-de mehriban ileşler skripka saduralyny meşhur sadynylarymyzyň biri Söhwet Anna Şarif. Şeýle-de kanun saduralyny zehinli sadyny dostlarymyzyň biri Toýly Orazgelliw. Şeýle-de sadyny dostumyz Aşgabat şäheri häkimliginiň Aşgabat orkestriniň sadynysy Pelwan Hojanyýadow. Şeýle-de Ahal welaýet ýürüýte sungat mektebiniň talibi zehinli ýaş sadynylarymyzyň biri Arslan Hojaglyjew bugün gepleşigimizde ýigitler halipa biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Näme mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, o waadlar saatlaşanatly gepleşigimizden bugünkü sanyny zehinli aýdymçylarymyz, ýaş aýdymçylarymyz olar ne ýaşlygyna garamazdan gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen her ýylda diýarymyzda geçirilýän ýanglan ýarym telewätleşiginiň hem ýeňjileri gahrman arkadagymyzyň şagada bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Muhammed Bäşiw, şeýle-de zehinli aýdymçymyz Döwran Anna Mamedow sahnamyzda çağırýar. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Ene mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, o waadlar saatlaşanatly gepleşigimiziň bugünkü sanyny ýaş zehinli aýdymçylarymyz ne bular ýaşlygyna garamazdan gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen her ýylda geçirilýän ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjileri Tuğramy Döwran Anna Mamedow şeýle-de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Muhammed Bäşiw sadynarlar toparlanan biziň gepleşigimiziň dowamyny ýigitlerimiziň ýerine ýetirmegine bir näçe türkmen halk aýdymlaryny, dost soňanlyk aýdymlaryny
diňsalar özüňiz görýänsiňiz döwran ýörite bugün biziň gepleşigimizde milli saat enedimiz bolan Gazak saat uralyna getiripdir gepleşigimiziň dowamyny Gazak saat uralyna da öz saatynarlyk edip bir ajaýyp aýdymlar tüzüşini ýerine ýetirip berer gepleşigimiň dowamyna gyzykly söhbet eder. Şoň üçin Mehruan ile şer owalar saatlaşyny gepleşigimizde tomaş etmekliňizi dowam edin. Biz ýene bir ýoly döwrany Muhammedy gepleşigimizde hoş gördük diýär. Hoş geldiňiz. Awa sag bolun beň Murat. Aş gepleşige çagyranyňyz üçin. Mene sportdan peýdanyp biz ýaşlara şular ýarak mümkinçilikler döredip berýän gahrman Mehruan arkadamy köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bundan beýlekem tutýan üstünlikler elmida rawaz alsyn. Gahrman arkadamyz biz ýaş aýdymçylara ukyp başardygymy açyk görkezmäni şeýle de öz döredýän aýdymlarymyz şekilli görünüşinde türkmen we tele ýaýlymyny halkymyza ýetirmäni uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun tutýan tutumly işler mundan beýlem rawaz alsyn. Köp sag bolun. Döwran Muhammed arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde de dörejiliginizi Gahrman arkadamyzyň beýgi işlerini wasp edýän, döwrümizi wasp edýän, watanymyzy wasp edýän owadan aýdymlaryňyň dörejiliginizi hewrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýarsyn, wagtda da ulusynlyklar hem raňyz bolsun diýip tüýsürekden arzuw edýär. Ne gepleşigimizde söhbetde şu arkaly dowam edelim. Soňra siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar dinleýijilere hödürler. Halipadan diňe käre öwrenilýän siziň pikiriňizçe. Döwran. Halipadan ilkinji öwrenmeler da elbetde hünär. Ýöne onun başgyda kän zatlary öwrenip bolýar. Meselem köpçülikde özüň nähili alyp barmanlygyny, umuman gowgul häsiýetleri, edep terbiýany, umuman aýdygda o halipadan diňe käre öwrenilmeýär. Onsoň biz halipa arkadamyzdan görelýär. Bize ýol ýörelge bolup duran, sunwatda bize halipa bolup duran hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başdyk bolsun, elmidam tutýan işler rawaz alsyn. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen halipa şäherlik ýoly dikeldilip bagtyarlyk döwrümizde hatam şöhratlandy. Biz gahrman arkadamyzyň saýasynda bir näçe halipa bagşylarymyzyň ýolundan aýdymlaryny ýerine ýetirýäs. Şol türkmen halk aýdymlaryna ulanylýan tilsimleri ýerlap öwrenýäs. Men pikirim halipadan diňe kär öwrenilmeýän diýen. Sebäbi gahrman arkadamy bir kärin ustad eýeti bolmak däl. Eýsem bize gowy insan bolup ýetişmekligime öwredýär. Bize dogry zähmet çekmekde, dogry ýaşamakda halipa bolup duran gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun tutýan tutumly işler mundan beýlem rawaz alsyn. Köp sag bolun ýetler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gahrman arkadamyz bize esasanym ýaş aýdymçylara bir döwre wap aýdymlary döwre waplaşdyryp, häzirki döwrüň ähengine salyp täzeçe işläp dinleýijilere hödürlemäge Gahrman arkadamyz bize uly mümkinçilikler döredip berýän özüňizem sözüňizde bellädiňiz. Edir arkadamyzyň saýasynda döredýän aýdymlarymyzy şekilli aýdymlar görnüşünde Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymynyň üstü bilen dinleýijilere hödürläp bilýän ediňiz. Geljekde de şeýle owadan aýdymlaryňyzyň dörejiliginizi hewrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Sizden dinleýiji höküminde bir näçe owadan aýdymlara da garaşýar. Şu ýerde söhbetimiz jemlärli siziň bir ýerine ýetirmeňizde halipalyň dörejiligininden ajaýyp aýdymlara diňsal aýlyň ilkädir Muhammed aýdymynyň başyny başlasyn, soňra döwran Gazak saat uralyny halipalyň dörejiligininden öz sadarnarlyk edip tüzüşin ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berer. Diňläň, tiňjalyň, lezzet alyň, türkmen we tele ýaýlymyny owalar taýlaşyny atlyp ýeşmede tomaş edip. Yaranlar halayıklar dado halinden ho karavili halde varmasın alım dado elinden ho karavili
bilinsiz düştüm dada dado al-Hawleyli Eğilip şiddetin geçtim dada dado Eğilinin hov qaravili al-Hawleyli ويا ليلي عالمنا qaravili dilinin qaravili Oh himra dir barnalım himra dir barnalım Alma bilin narınalım dada dado al-Hawleyli Ya min şunu kırarınalım dada dado Dilinin qaravili al-Hawleyli ويا ليلي عالمنا qaravili dilinin qaravili Men şunu kırarınalım Men şunu kırarınalım dado Dilinin dödünün qaravili al-Hawleyli ويا ليلي عالمنا qaravili dilinin qaravili Sirenler Sülle giden aksayar Allah'ım benim tavrımı Dağlarda ser çekebilme Benim zikin zevrim o zevrimi İthim senin yüzermen Kaçıyörmen doğrumu Geçen akşam düşümde güya benim hoşumda Oturdum senin karşımda yitirdin akta yari Men dahi Yol yürüyenle kirgüller Yol yürüyenle kirgüller Vapıl yerde yatmayar Külle gidin biri Cimlemenem atmayar Atmayar
ağır güller min başımdan ötmüyor. Zalimim edip fedaya yalvarıp men Hudaya, ömrüm geçirdi gaye sana diyen atta yari. Men dayi bahar unida wasna bahar unida wasna lemmer bulutlar bulut oynap yerler ama çakışını salattır ay barcak olsam aksayar mening yolum bilevdir. Meni yada salmasan ağır halim bilmedim. Özüm gelip olmasan bara bilmen atsa yari. Men dayi kıgıl kitin Yeğlimde kıgıl kitin Uşuna diyagı yaşapı Ise zalim kalmadı Yenim tamar kepek Palta yalı aksa olsam Menem margar yepek Kıymet koşulum, yağılım yemiş şuşulum Gitar değil işilim, yaşaşalı atsa yari Men dayi Ah beni yağda kalmasan ağır halim bilmedim. Özüm gelip olmasan bana bilmen atsa yari. Ben davayı Mehruan ile şef hormatly müşahideler o wagtlar saatlaşan atgepleşime dowam edýär. Sene edil siz şu wagt Döwran Anamamedowň şeýle-de Muhammed Bäşeýewiň ýerine ýetirmegine bir aýry tynlykdy. Halipalarymyň dörejiligine degişli bir ajaýyp aýdymlar edin. Sarlyk ýadyr gepleşigiň dowamyny Atamyr çekuly bagyşlaýan aýdymlardan netip bolsa ýigitler tüsün ýerine ýetirip berer. Şoň üçin o wagtlar saatlaşan atgepleşigimizde tomaş etmekliňizde dowam edin. Bir bolsa gepleşigimizde söhbetleşik arkaly dowam edelim. Sowal ikiňde de degişli sunuwata ilkinji qadam masylýan döwründe ruhta aýdan gollaw berýän insan kim diýip hatap edýär? Ruhta aýdan gollaýan adam meň pikirimçe Halipam Qadiýan. Halipa şol döwür käbir zatlar gizläp, käbir zatlar aýtmaly döwür bolýar. Ýagny seniň ýanyp duran dehindiňi duýsa da, şonu bir az gizläp saklasa özüň artykmaç baha berip ýyda galmakdan saklar. Başarynyň pesdigini bilip, sen ruhlandyrmak üçin gowy tarapdan aýtsa, adam ruhlanýar. O men pikirimçe öňe iterjek ruhuň alyrjak insanlar enatam Qadiýan. O esasanam eneler mudam öz perdentlerine ýaşlykdan nesip bolsa men balamam maksadyna ýeter diýip umyt bilen ulalýarlar. Soň insan enesiniň anamyny öldürmek üçin zähmet çekip öz maksadyna ýetmek üçin okkunly hereket edýär. Sportdan peýdalyp mehran ellerimizden arzugyny hasyl edýän, enelerimize aýra tensiýle hormat edýän gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun,
başdyk bolsan, bundan meýle hakam tutýansyn beşer elmi damara wazalsyn. Aydymyň ýüreklere ýetmeklik üçin näme zerur diýip hasap edýäňiz. Muhammed. Türkmenne owadan aýtgy bar. Yürekden çykan söz ýürege barar diýilýär. Yürekden çykan owadan heň saz manily sözler gerek diýen. Esasda ters öz ýerine yürekden işlenmeli. Meselem kompozitor yürekden saz ýazyp, şahyr owadan söz goýup, aýdymçam şunu yürekden ýerine ýetirse, şeýle dören aýdymlar dinleýijiň yüregine barar diýip pikir edýän meni. Düşnükli. Döwran, siz näme pikir edýäňiz? Hawa men şol aýdylanlarynyň üstüne bagşynyň ýerine ýetirişini hoşasym gelýär. Senlik aýdymyň uzak ýaşamak üçin bagşynyň yürekden sözlerip ýerine ýetirmesi hökman. Aýdym şeýle ýagdaýda aýdylanlar uzak ýaşamak diýip pikir edýän meni. Düşnükli. Şu wagt ýürege barjak aýdymlaryň döreýiş hakyny pikirlerini aýtdyňyz. Ne bu sowalyna näme jogap berersiňiz? Siziň pikiriňizçe haýsy aýdymlar dinleýijini hasam duýgulandyryp biler? Adamy duýgulandyrmak üçin onuň çakty söýen zadyny durmuşyny üýtgedip täsir edip bilen zatlar tapmaly. Şeýle temelerim juda kän. Meselem ene watan hakynda aýdymlar islenlik adamy duýgulandyryp gelýär. Geljekde de şeýle bolar. Sebäbi iksem adamlar üçin iň uly mukaddeslik. Teşekkürler. Döwran. Men pikirimçe esasan watan hakynda aýdymlar islenlik adamda bu ýysanç duýulsaň ýörýär. Hakykatdan hem edizi ýurdumyz barada aýdym-aýdanmyzda ýüregimizde bu ýysanç duýgusy mewjurýar. Hormatly arkadaşlarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini, ýurdumyzyň ýyl saýyn gazalýan üstünliklerini şaýat bolup, bu ýysanmazlyk, gowanmazlyk, ýüregiň joşup, joşuny aýdymlar döretmezlik aslan mümkinler. Düşnükli. Onna dörejiligimizde dinleýijileri hemişe duýgulandyrjak aýdymlaryňyzyň dörejiligimizde höwürniň köp bolmagyny tüýsüremeden arda bolýar. Gepleşigimizde bir ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar bilen dowam edäýlik. Näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi Muhammed? Nädir halipalarymyzdan miras galan türkmen halk aýdymy bidertgarym aýdymy ýerindem könegiler aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Bolýar. Döwran siz? Men häzir enelerimiz wasp edýän bir owadan aýdym ýerine ýetirip bereýin. Awsaňra ýyzyndan bir dostana aýdym bir başardyňdan ýerine ýetip bermekçi şeýlemi? Dinleýijilerim ýadynadyr. Biziň hem ýadymyzda 2010-njy ýylda Kahraman Arkadamyň tagallaty bilen döwletimizden Azerbaýjan döwletiniň Baku şäherine geçirilen, ýaşlaryň arasynda geçirilen mugamat täşegiline de ýeňişlerine münasip bolýar. Görýäňiz Kahraman Arkadamy dünýä sahnalaryna da çykyş etmäge we uly mümkinçilikler döredip berýär. Şoň üçin Halipa Arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, Edid Arkadamyň dünýäni psihology işler elmidamy uly rowaşlyklara wetsensin diýip tüýsüremeden arda bolýar. Sonra şeýle ýaşy arda bolan dowamy siziň ýerine ýetirmeňde ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Mehriban ileşler, dinläň, diýin janyň, lezzet alın. Hiç mehrim
Bülbül şirin hayranla gece
bilen yolum düşeyse daşa, sensiz baharlarım dönerdi kışa. Men seni tac edip götürýän başa, ruhsat bir saklayın ayağımda gece, ruhsat bir saklayın ayağımda gece. Men seni tac edip götürýän başa, ruhsat bir saklayın ayağımda gece, ruhsat bir saklayın ayağımda gece, ruhsat bir saklayın ayağımda gece. Maksatlı köy içeri bir apad can geline, mücvenler hancar dey olga şikiman geline. Oh gelo, gelo, oh gelo, gelo.
Çağıran anam gelsen derdim ey derdim ey yalanım gelsin ah yalanım gelsin anam gelsin ay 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 bağsız yuvasız kalmış bülbül elinden elinden köşelerde boynu bükük garip elinden elinden yaralıyım nasıl edin nere gidem ben yola çıktım Mardin'e düştüm senin derdine vay le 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 Halime Mevlam sabırlar versin yarini tirene vay le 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 Halime Mevlam sabırlar versin yarini tirene vay le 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 Halime Diyarbakır yoluna elle Diyarbakır yoluna toydu düştü toruna elle toydu düştü toruna bu sevdalar boşuna ya bu sevdalar boşuna delalım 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 bu sevdalar boşuna ya bu sevdalar boşuna delalım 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 Sivarayın yoluna ile sivarayın yoluna bak gözümün yaşına ile bak gözümün yaşına bu sevdalar boşuna ile bu sevdalar boşuna delalım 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 bu sevdalar boşuna ile bu sevdalar boşuna delalım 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 hey Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owalar sağlaşyny atlyplaşymyzda könesler atly sahipamyzy Muhammed Bäşew, şeýle de Döwran Hanamamed bilen dowam edýär. Nägepleşigimizde kiňidem ilkinji tapar gatnaşýan, dörjül toparmyz ata-babalarymyzdan bize miras galan gadymy türkmen sözlerimizden manysyny düşünmek maksady bilen owalar sağlaşyny atlyplaşymyzdan bu mewzumyny könesler atly sahipamyzda giyirdik. Bu sahipamyzda da yerine getirilen tuğulama kiňidem Türkmen halk aýdymlaryny milli aýdymlarymyzy yerine getirýän destanlardan ajaýyp aýdymlary yerine getirýän şol aýdymlarda da gadymy türkmen sözlerine gawat gelýär. Şol sözleň manysyny şoň düşünmeklik maksady bilen köne sözler sahipamyzda
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň Batyar talebi Muhammed Talip deňduşy Kerim Halif bize bir näçe sowallar ýollady ýa-da şol sowallary size ýetirmek isleýän bir näçe bugun gadymy türkmen sözlerimiň manysyny özümiz şeýle-de şu pursatda bize tomaşa edip oturan tele tomaşaçylarymyz bilen belelikde düşünýär. Onda ilkinji sowala geçelim. Sowal şeýle. Pelek sözü näme manyny aňlady? Yerine ýetiren aýdymlaryňyzda pelek sözüne duş gelýänsiňiz. Dogrydan. Ne pelek sözüniň manysy? Jogaplar 10 sekund wagt aralygy, täle aqbal, gorky, owadan görnüş. Türkmen halk nakyllaryny şeýle nakla gabat gelmek bolýar. Almany goýadyň ýere düşýänse ýa pelek diýilýär. Ya aýdymlarda da pelek sözüne gabat gelmek bolýar. Pelek sözü näme manyny aňlady? Almany goýadyň ýere düşýänse ýa pelek. Enşe beýmurat pelek sözü täle Aqbal jogap taýlaja. Muhammed Men pikirimçe gorky. pelekmi? Pelek çaşy bir wurt hasap tapmar sen ýa-da. Aýdymlaryň sözlerini şeýtarlara da gabat gelmek bolýar. Aýta jogap taýlaýar. täle Şol täýýän sözler jogap etýär. Benim şonu taýlaýam. Täle ýetmär. Oh. Jogap dogrum kam ähwanileşler ne ýigitler nikisem bir jogap taýladylar. Pelek sözü näme manyny aňlady diýen sowalmyda bular ýalňyşmy dogry jogap bermekde başardylar. Aslynda pelek tutdy diýen görnüşini bu söz ulanylsa bir şowsuzlyga uçramak diýen manyny aňlady. Indiki sowalmyda geçeli. Indiki sowalmy tätip sözü näme manyny aňlady? Gamosy, gun-gudoran, ýuk, gayrat, ar-namys. Mawtumula tamydyň meýdan ýoluksa goşgusyny şeýle fetirlere gabat gelmek bolýar. 100 namart yerini tutmaly bir merdiň mert şeker täsibin ýyl güniň ýurdun diýer. Mert şeker täsibin ýyl güniň ýurdun. Gamosy, gun-gudoran, ýuk, gayrat, ar-namys. Gamosy bolanmady. Gene oraya goşuýyny okap bereyim. 100 namart yerini tutmaly bir merdiň mert şeker täsibin ýyl güniň ýurdun diýer. Täsip sözü näme manyny aňlady? Jogaplar döwran. Aýdy jogap aýla. Näme olmaz ýükmükadi. Ýuk. Gamosy bilen ýük şu ikisiniň biri bolmaly. Muny gayrat ar-namys jogap aýrýarsyň. Awa. Ona aýdy jogap aýlaýas. Mene yük saýlaýan benim gamys saýlaýan. Aýtyn taýlaýan honu. Ýük bolanmady şu. Ikiňizem şo jogapda durýan. Mert şeker täsibin. Ýene orada okap berýän 100 namart yerini tutmaly bir merdiň mert şeker täsibin ýyl güniň ýurdun diýer. Ýük bolýar. Beýlemi? İkisi gamosy da gabat gelýär, ýük bolanmady. Beýlem. Onu gamosy däl, gun-gudoran däl, gayrat, ar-namys däl, ýük diýen jogap aýrýar. Ine Mehrwanileşler Muhammedem Döwranem ikinji hödürlän sowalmyda da ikisem bir jogap saýladylar. Şeýdibem bular ýalňyş jogap saýladylar. Dogry jogap gayrat, ar-namys. Gynanmallar täsip sözüniň näme manyny aňladýandygyny düşündik. Indiki sowalmyda geçelim. Indiki sowalmy kenek sözü näme manyny aňladýar? Süýjülük nany, owadan düdümne gurşun oýlan aşyp, tegelep gurşun bölejigi. Kenek diýip durmuşda çağalykda gabat gelýärdiň müşteri. Awa. No, onu näme manyny aňlady? Berdi nazar Hudaý Nazarowyň diňli owasyna taripnama goşgusyny şeýle fetirlere gabat gelmek bolýar. Syýynyň adam oturjagyny bilýärin, gurşunly kenek tek ýigitlerine diýer. Syýynyň adam oturjagyny bilýärin, gurşunly kenek tek ýigitlerine diýer. Düzümine gurşun oýlan aşk şo bolmaly. Şonu taýlaýarmy? Awa. Mene şonu taýlaýan. Ya men şonu taýlaýan aşak kyndaýlar. Yo, sen aşak kyndaýan. Ya, bolýar, iki haýdy. Düzümine gurşun oýlan aşk. Her kim öz pikirlerini senlik jogap taýlap bilýär. Düzümine gurşun oýlan aşyk. Awa. Mehrwanileşler, hormatly tamaşaçylar, ýigitler, kenek diýen sowalmyda
Cevap verdiler. Doğru cevap verdiler. Berekella. Inniki soğalmada geçelim. Inniki soğalmada zikir sözü näme manini anladı? Tarif etmek, şek getirmek, yatlamak, koşulmak, koşmak. Yatlamak. Zikir yatlamak mı? Zikir sözü näme manini anladı? Cevaplara tanış ettim. Aşk mülkünün şahy bolan epes şahyryň hiç görmedim iyillerde diyen goşgutyny şeýle setirler var. Nergil gaşyň helal gözüňe gurban, adyň zikir etmäge dille ýok permanny. Adyň zikir etmäge dille ýok. Tarif Perman. bolansa yani. Tarif etmek, şek getirmek, yatlamak, koşulmak, koşmak. Adyň zikir etmäli. Nergil gaşyň helal gözüňe gurban, adyň zikir etmäge dille ýok permanny. Adyň zikir etmäge dille ýok. Yatlamak saýlaýam dur. Şek getirmek. Zikir etmek, şek getirmek mi? Yo yani olan boluplar da ona şek getirmek. Ýalňyşdyrjak bolýa. Adyň zikir etmek. Dille ýok permanny. Adyň zikir etmek dille ýok. Döwrana yatlamak diýip jogap saýlady. Ne Muhammed şek getirmäge saýlaýam. Onun çaltyrak jogap bereliň dinleýijiler aýdma gara şo türlü. Şeýatlamak ala elde. Vallahi. Ýalňyşdagan bilejek, ýalňyşdagan mutagalydagan bilejekler bilen. Dinje gideldi ya. Onda mehriwanylaşlar, hormatly müşahitler, zikir sözi näme manyny anlady? Jogap dogrumka. Elbetde jogap dogry. Zikir diýmeklik, ýatlamak diýen manyny anlady. Berekella, ýok şek getirmek däl. Indiki sualmada geçeli. Raswa sözi näme manyny anlady? Bu gedek gelin ilkinji jogaby Muhammedden eşdelim. Qur'an nurdy zeliliniň islemen diýen şagryny şeýle setirlere duş gelmek bolýar. Halaýyk içinde raswa eýledin, el götürdü minni islemen senniye. Halaýyk içinde raswa eýledin. Jogaplar awraýly, bay, meşhur, masgara, biýawra. İslemen seni. Ene jogap taýýan. Elki Muhammed'in jogabyny eşdäl. Muhammed, deret goşgyny Hawa. aýdy otyra. Halaýyk içinde raswa eýledin, el götürdü minni islemen senniye. Masgara biýabray. Diyen jogap aýdýar. Döwran, Benim bana. sizem jon taýlaýan. Gelin onda jogap dogrumka mehriwanylaşlar, raswa sözi näme manyny anlady? Elbetde masgara biýabray diýen manyny anlady. Inniki sualmada geçýäs. Inniki sualmada asal sözi näme manyny anlady? Jogaplar bal, gul, hisse, ülje. Watançy şahyr Seýid Nazar Seýdiniň ýaňaklaryň alyna goşgutyny şeýle setirlere duş gelmek mümkin. Şirin lewiň meňdär, asala gandy, men senden aýrylyp gideýin kandy diýe. Şu jümledäki asal sözi näme manyny anlady? Şirin lewiň meňdär, asala gandy, şirin lewin süýjü zada aýdylyp. Bal bolýar. Men senden aýrylyp gideýin kandy. Muhammed Bal diýen jogap aýlýar. Döwran, Bunu pis edip koyuyoruz. Sen saylayın. şirin lewiň meňdär, asala gandy, men senden aýrylyp gideýin kandy. Şu jümledäki asal sözi Döwrana pis diýen manyny anlady diýär. Muhammedem bal diýen manyny anlady diýip jogap berýärler. Şu jogaplarda da galyatmy? Bu da görmekde sormasın. Söýlemi? Esasy meňdeş ýa aýratyn bolmakda dälle dogry jogap tapmakdyr. Onu bal diýip goýurmy? Bal diýesim gelse. Ya böyle. Hissede galyatmy? Mehriwanylaşlar, ne bu sualmyzda jogaplar aýry-aýry boldy. Muhammed bal diýen jogap saýlady, Döwran hisse diýip saýlady. Egerde Döwran bal diýen jogap saýlan bolsa, onu oňam jogaby dogry bolar diýeni hisse diýip näme dogry jogap berdi. Esasda gynanmaly, ýa-ni gepleşmegden başynda da aýtdyma. Bugun bir näçe gadymy türkmen sözlerimiň manysyna düşündim. Bu sözlerim elbetde toýlarda, bayramlarda türkmen halk aýdymlary ýerine ýetirýän pursatlaryňyzda dinleýijiler şu ýanky ýerine ýetiren aýdymyňda plan söz näme manyny anlady diýende jogap bermeklige. Terge berýär, kömek eder, ýardam eder. Näçe edip Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar Talebi Kerim Halim bize ýollan sowallaryna jogap berdik.
Qızıqlyken başga ýok. Indik gepleşiklemede o sowallamyz köpelde ýer täzir gepleşik hatam gyzykly bolar ýaly. Iki bolmaýdym ýerine ýetip beräň. Ýöne bätleşmellerdir. Wal qalipalan dörejliginden aýdym ýerine ýetirdiňiz soňra mydynyň bir aýratynlykda da ajaýyp aýdymlar ýerine ýetiripdiler. Mehriban ýa-da hormatly meşhurlar dinläň, diň jalyň, lezzet alyň. Biz üçin Muhammed Bäşeýew şeýle de Döwran Anamamedow bilelikde ajaýyp aýdym ýerine ýetirýärler. Dağdan akan çeşme, tolkunların ne gelişme. Men bir yalnız kalan teşne, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Ey men bir yalnız kalan teşne, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Yanar yanar yine yanar, zildirden mahzut bolur o. Yar yardan ayrılanar, ayrılanar, ayrılanar. Yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Men gidem de dedim dedim, gönlüm seni iyi bildim. Ey beni senin juda edin, yıllar yatır aramızda, eller yatır aramızda. Ey beni senin juda edin, eller yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Dağda kalır güller yıldım, benim için temel buldum oh. Kabul etmen, kabul etmen, kabul ededim, kabul ededim, kabul ededim oh. Yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Gökte şapık yanıcık, aylar yıllar var yan için. Neredesin halim için, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Neredesin halim için, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda.
vursun Tümünne içir Lalım bilirmay Git bolmağazadır o Yadımda vursun Uğulan sağında Yaşıyor düşür Adımda vursun Bülbüller hayraşsa Uğulan sağında Yaşıyor düşür Adımda vursun Yanına gilse bir ayı Dostumu da kırmı Yadımda vursun Dost deyip yanına gelse bir ayı Dostumu da kırmı Yadımda vursun Yanır dostum Vurulun güdü Vurul yaman güdü Akmayı buğulayıp var Sıkaydı çölü Köşümün kalırır Yadımda vursun Akmayı buğulayıp var Sıkaydı çölü Köşümün kalırır Yadımda vursun Bak köşümün kalırır Yadımda vursun Aşk yoluna düşüp bana el verip ele Gül cemalin men verdim men açılan güle Ayra salli bizi yollar Neyleyin men ulusile Ayralığa dövebilmen Dayarım eyle Ayra salli bizi yollar Neyleyin men ulusile Ayralığa dövebilmen
seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa dede bilmem, seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa dede bilmem, seyerim Leyli. Terk edip gitmen eleler, demolli sebep. Yürekte savallarda gözde yaşı var. Giden yoluna karayın, seni men neden sorayın? Ayrılığa döze bilmem, seyerim Leyli. Giden yoluna karayın, seni men neden sorayım? Ayrılığa döze bilmem, seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa dede bilmem, seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa dede bilmem, seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa döze bilmem, seyerim Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa dede bilmem, seyerim Leyli. Seyerim Leyli, ah, seyerim Kelimli bulgun yarım her nase haberli Ey yolun akla malale
yar tuva geledir. Hava ey yar yarın kadrini yar ey öyleyse bilmez gel bilmez yar bilir gelir de yarım gözüme gelmez. Ey su çeşmeden gayrı yarım yerden uzun almadı. Ey yarlıkla yar tuva geledir. Maral geledir canım alınır. Hola! Ey bayır diler ya, ey başlar yakarlar gele yakarlar. Ey yakarlar yarım mercan da kavadir. Ey kıylar bilel bağa yarım zeyle kavadir. Ey yarlıkla marale yar tuva geledir. Vah maral geledir tuva geledir. Ay hola. Ey yarlıkla marale yar tuva geledir. Ine mehruan ilaşar hormatly müşaşylar o wagtlar saatlaşan atletleşmeden bu nuksanını ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňijileri Döwran Anamamedow şeýle-de Gahrman arkadamydan şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talebi Muhammed Bäşeýew sadanarlar topary bilen biziň gepleşigimizde halipalarymyzyň dörejiliginiň bir näçe aýdymlary, Türkmen halk aýdymlaryny, dost sogonlyk aýdymlary, aýratynlykda şeýle-de halipalarymyzyň dörejiliginiň käbir aýdymlary bilelikde de ýerine ýetirip berdiler. Gyzykly söhbet etdik. Biz Döwrana da Muhammed'e de gepleşigimize gelip owadan aýdymlary ýerine ýetirip berenlikler üçin dinleyijileň adyndan, dörejilik toparymyzyň adyndan sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyzyň saýasyny şu sunuda elemini hemişe ul üstünlükleri eýe bolmagyny dinleyijiler üçin döretjek aýdymlaryňyň size şowluk getirmegine tüýsüremeden arzuw edýäs. Biz ýaşara aýdym aýtmaga, dähmet çekmäge uly mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Mundan beýle äkäm sütýän üstün geçleri elmi damara wazalsın.
bize okumana, döretmene, işlemene, şeyle de öz döretýän aydınlanma Türkmen we tele ýylymyny iýleşlemede ýetirmene uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka damyda köp sawallar aýdýan gahrman arka damynyň jan sawalsyny tutýan tutmly işleri mundan meýläm rowaj altyn. Köp sawalňy ýetler size de gahrman arka damynyň saýasyny sunwatda okuňyzda uly üstünlikler hem raňyda bolmagyny tüýsüremeden ardulayat. Bilýänsiňiz gepleşigimiň her sanyny owallar saýlaşyny gepleşigimiň jemleýici aýdymy Mehriban arkadamyň saýasyny bede wady bilen öňe barýan jan watan we Türkmenistanyň taryhyny ýetirýän gahrman arkadamyň beý işlerini wasp edýän, döwrümizi wasp edýän owadan bu ýonşlaýdym bilen jemlemek adaty däwe urly. Näder bugun gepleşigimde getiren aýdymlaryňyň sanyny da Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watanyndan ajaýyp aýdymy işläp gelipsiňiz bilelikdedir. Mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirseňiz, şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläri. Burtatdan peýdalan bize sunwatda halipa bolup duran, mektep bolup duran, gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edýär arkadamyň dünýä nusbalyk, dünýä görülür alyp barýan beýik işler elmedama ulur waşyklary wetsensin. Edýär arkadamyň saýatyny Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watany bilen ajaýyp bilimizde bagtyar Türkmen halkymyza gowunlar, toýlugunlar, bagtynlar ýar bolsun. Mehriban ýylaşlar, hormatly müşahitler, biz şeýle ýaxşy arzuwlar bilen ýigitlerimiziň ýerine ýetirmegine joşunly bu ýonşlaýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýäsiýony biz siz bilen uzak wagtda sagollaşamyk, ýene de alaýjak bir hepden ýegişenme uny Türkmen we tele ýylymyny owallar saýlaşyny gepleşigimizde görüşýänçek hoş wagtyňyz. Öňe gitsek berip egine Türkmen berk halkdygydyr arkada. Ýaşlar dutar gyja galsa elini gurun döwrüň galkdygydyr arkada. Pikir etsek taryp süýjüdür hakdy. Keşwiňizde alkyş gaýnar gursokdy. Ýaşalan ýaşaljak äkli pursatlyň siziň bilen bagtdygydyr arkada. Aýtmak müşkül tarypyňyz söz bilen, görmek cennet bu zamany göz bilen, Türkmen halky bugün diňe siz bilen dünýäň iň bagtlysydyr arkada. Bir taraflık yoluna hayri işlere berip san, dünya içre şulat açan nurlu günün vatan. Hoş niyetli dostuğa şaýar zalim Türkmenistan, para kaşlarıgın ve anançmagın vatanı. Görmeli liderimize önemli garap saryan, parahatlık yolunu dozorluk biteyen. Dünya içre ağırayın aşağıdan Türkmenistan, para kaşlarıgın ve anançmagın vatanı. Misli şirin can, sevgilyenler bu vatan, sevgildiğine atan. Dağdan arkan kim sarpan, koru alam Türkmenistan, para kaşlarım ve anançmagın vatanı. Görmeli liderimize onunu garap saryan, parahatlık yolunu dozorluk biteyen. Dünya işli ağırayı aşağıdan Türkmenistan, para kaşlarım ve anançmagın vatanı. Görmeli liderimize
Hürmillinidir mene Anuli garap saryan Parakatlık yanı Tozallık bikeya Dünya içine adaleyi Aşağıdan Türkmenistan Parakatçılığın Anışmanın vatanı Parakatçılığın Anışmanın vatanı Ata-babalardan miras galan sasyn oty, milletin gymmatly hazinasdyr. Halk saatlarynyň heňinde halkyň